Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň habar bermegine görä Türkmenistan häkimetler koronavirus keseliniň ýurtda ýaýramagynyň öňüni almak babatyna resmi derejede oglan etmezden käbir çäreleri görýär. Türkmenistanyň döwlet arastaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň bir çeşmeniň anonim şertde beren maglumatlaryna görä häkimetler ýurt boýunça orta mekdeplerde häzirki wagtda dowam edýän dinjalşy 6 aprele çenli uzatmagy ara alyp maslahatlaşýarlar. Türkmenistanyň umum bilim berýän orta mekteplerine okuwçylar okuw ýylynyň 3-nji çäreginiň tamamlanmagy bilen mart aýynyň 3-nji 10 günlügine dinjalşy berilýärler. Ýurtdan gowuşýan maglumatlara görä häkimetler ýokunç keseliň fonuny ýygnançyklaryň öňüni almak maksady bilen raýatlaryň şahsy durmuşynyň degişli köpçülik çärelerini gadagan edýär. 1 aprelden başlap ähli toý çäreleri we sadakalary ýatyrylýar diýip habarçymyz 30 martda ýurt içinden habar berdi. Hökümet resmileri we döwlet temeldarlary bu çäreleri boýunça Türkmenistanyň döwlet media we medeniýet serişdelerine çykyş etmeýär. Şol bir wagtyň özünde ýurdun käbir etraplaryny we daýhan birleşiklerini ýerli lukmanlar 23 martdan bäri ilat arasyna aksalyn melhemini paýlaýar. Lukmançylyk maslahatlaryna görä gripden gorunmak üçin buruna çalynýan bu dermanyň koronavirusy garşy täsiri ılmy taýdan suud edilmedi. Halaç etrawynyň halaç, ajy we suruh atly owalaryny hemde Magdany şäherçetiniň lukmançylyk nokotlaryny lukmanlar we felşirler her daýhan birleşigi 3 gutu aksalyn gelini paýlamagy borçly edildi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Onun maglumatlaryna görä agdalýan owa lukmançylyk nokotlarynyň her haýsy 5-6 müň ilatly owalary we daýhan birleşikleri hyzmat edýär. Owa lukmanlary bary ýogy 2-3 gutu aksalyny müňläp adama nädip ýetirmelidigini alady edýär diýip habarçymyz aýtdy. Onun maglumatlaryna görä käbir owa lukmançylyk nokotlaryny burnu çalynýan aksalyn medisina işgärleriniň öz hasaplaryna satyn aldyrylýar. Häkimetleriň aksalyn talaplary bilen bir hatarda onuň bahasy hem ýokurlany 10 manatlyk aksalyn 45 manata çykdy diýip habarçymyz aýdýar. Ol ýokunç kesellere garşy zerur bolan beýleki lukmançylyk serişdeleriň lewapdaky üpçünçülük ýagdaýy bilen gyzyklandy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä dermanhanalarda antiseptik gel bir saparlyk medisina ellikleri hemde maska tapdyrmaýar. Spirt 7 manatdan 15-20 manata gymmatlady. Martyň ortalaryny döwlet başlygynyň ýokunç keselleri garşy ýüzärlik tütüdip göreşmegi maslahat bermeginden soň habarçymyzyň maglumatlaryna görä onuň bahasy lewabyň kerki we köýtünag etraplaryny häzirki wagtda 20 manata çykdy. Virusyň ýaýramagynyň öňüni almak bilen baglylykda Türkmenistanyň raýatlaryň bir welaýetden başga welaýata gidip gelmegi resmi taýdan 20 martdan başlap çäklendirilipdi. Fiýahat etmäge hukugy bolan raýatlardan saglyk kepilnamasy talap edilýär. Habarçylarymyz bu çäklendirmeleriň etraplaryň arasynaky hereketi hem değişlidigini habar berýärler. Lewapda etraplaryň arasyna hereket etmek üçin saglyk spravkasy 400 manat. Onu almak üçin uly nowatlar bar diýip lewaply habarçymyz aýtdy. Lewabyň dermanhanalarına medisina ellikleri, maskalar hemde antiseptik geller tapdyrmaýan wagty habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýurt boýunça hassahanalarda lukmanlar üçin ýörüýti geyimler hem ýetmezçilik edýär. Lukmanlaryň ähtiýaç ýörüýti lukmançylyk geyimleri ýok. Käbir hassahanalar ýörüýti lukmançylyk geyimlerini sargap başlady. Olar geyimleri öz hasaplaryny satyn almaly diýip beýleki bir habarçymyz anonim şertde ýurt içinden habar berdi. Türkmenistanyň şu wagt içinde koronavirus hassasy resmi derejede hasaba alınmady. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri şu wagt içinde çogurlygynyň ýokunç keselleri hastahanasyna azyndan 2 adamny, Azerbaýjandan Türkmenistana baran azyndan 10 ýolagçyda koronavirusyň anyklanyny, İran bilen serhetleşýän Etreg etrawyna hemde Balkanyň administrativ merkezine koronavirusyň ýüze çykyp başlanyny habar berdiler. Türkmen häkimetleri Asabatda döwlet dukanlarynda naqdal görnüşde edip bolýan hasaplaşyk usulyny çäklendirmek girdiler. Azatlyň habarçylary bu düzüniň 28 martdan başlap güýje girendigini aýdýarlar. Kartlar bilen azyklar satyn almagy çäklendirmeler girdildi. Gündelikdiň 80 manat möçberinde sowda edip bolýar. Bundan soň kart petiklenýär diýip 28 mart güni giýişlik Azatlyň habarçylarynyň biri maglumat berdi. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi kursyna görä ýurtda $1 3,5 manat deňdir.
Azatlyň paýtagtdaky bu täze çäklendirmeler barada maglumat beren ýene bir habarçysynyň sözlerine görä, döwlet dukanlarynda bu barada degisli görkezmäniň ýurdun sowda we daşary ykdysady araşdyrmalar ministrliginden gelendigi aýdylýar. Täze düzüne laýyklykda bank kartlarynyň üstü bilen bir gezek sowda edilenden soňra nowatdaky gezek ony diňe 48 saatdan soň amal edip bolýar. Azatlyň habarçylarynyň belleýişi ýaly adyk sowdasyny diňe müşteriniň öz adyna berilen bank karty bilen amala aşyryp bolýar. Eger aýal biriginiň bank kartyndan sowda edip bilmeýärler, bu gadagan her kim diňe öz kartyny ulanmaly diýip habarçyny aktaýar. Ýurtdaky adyk gytçylygynyň adam başyna satylan haritlara girdilen çäklendirmeleriň şeýlede uly nowutlaryň fonunda döwlet dukanlarynda haritlaryň käbir görnüşi hasaplaşyň diňe naqdal görnüşinde göýberilýär. Aşgabatyň orta mekdepleriniň ençemesinde ýygnak geçirilip enatalardan beýle kıdatlar bilen bir hatarda ýüzärlik satyn almak üçin pul talap edildi. Bu waka dünýäniň koronavirus aladalarynyň fonunda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň virusa agdamazdan onuň öňünde ýüzärlik bilen durmaga çagyrýan mahalyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň Aşgabata habarçylarynyň biri paýtagtyň mekdepleriniň aglabasynda 25 martda 7-8 sınıflaryň 26 martda 9-10 sınıflaryň we 27 martda 11 sınıfyň okuwçylarynyň enatalary bilen ýygnak geçirilendigini aýtdy. Klas ýolbaşçylar enatalardan ýagdaýy düşünmegi haýyş edip käbir zatlar üçin öz arasynda pul ýygnamagy soradylar. Olar bu pulu okuwçylar üçin aptečkanyň 8 GB flashkanyň we viruslary ýok etmek üçin ýüzärligiň satyn alınjakdygyny aýtdylar diýip gizlilik şertinde maglumat beren habarçy 27 martda gürrüň berdi. Şol bir wagt ol öňkülerden tapawutlykda bu gezek enatalary ýygnagynyň mekdepleriň uly zallarynda dälde klaslarda geçirilendigini hem aýtdy. Mekteplere bilim ministrliginden görkezme gelip gowşupdyr. Şol görkezmede enatalaryň ählisini bir wagtda bir ýere jemlemek gadagyn edilipdir. Bu virus aladalary bilen bagly diýip habarçy Aşgabatly molimlaryň bir näçesine salgylanyp gürrüň berdi. Habarçy enatalardan her sınıf üçin derman gutusyny, suwuk görnüşli sabyny, çyýgly salfetkany we 20 litrlik plastik gapda agyz suwuny almak üçin hem pul talap edilendigini belledi. Onuň sözüne görä häzirki wagt enatalar her ay suw üçin 5 manat, ýüzärlik üçin 1 manat, el süpürjü üçin 1 manat we derman gutusy üçin 1 manat tapşyrmaly bolýarlar. Habarçynyň sözüne görä molimler muny virusdan gorunmak çäreleri diýip düşündirýärler. Şeýlede mekteplerde we sınıflarda ondan gorunmak üçin ýüzärligiň tütediljekdigini aýdýarlar. Bu maglumat Hytaýdan ujalan we global pandemiýa öwrilen koronavirus aladalarynyň fonunda Türkmen hökümetiniň ýüzärlik tütetmegiň ýokunç kesellerden we virusdan gorunmakdaky aýratyn ähmiýetini tekrarlayan mahalyna gabat geldi.